İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım. Salam Mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şu günkü programmamıza. Biz yine de şu gün Sara bilen gepleşigimizi devam etmekçi. Yadınızda olsa biz geçen gepleşigimizde Sara'nın öz adamsına Hacer bilen yatmağı teklif edipdi. Şu arada biz kıyıtkaça gurrun edip geçtik. Yani ben şu gün şu ayetler vardı. Sizin bilen has gençleyin gurrun edip geçmek isteyen. Tabi bizim durmuşumuzda bu katı vacip. Ben yine de bir gerek şu birinci hem üçüncü ayetleri okuyup geçmek isteyen siz bilen 16. bab. İbrahim'in ayalı Sara ona çağı doğurup vermedi. Sara'nın Hacer adlı müsürlü bir gırnağı vardı. Bir gün Sara İbrahim'a Feride Rab meni çağı doğurmaktan sakladı. Sen menin gırnağım bilen yat. Belki ol bana çağı doğurup verir dedi. İbrahim Sara'nın sözünü kulak attı. Yine biz şoňa teredi geçipdik. Men hem gıytgaça size dedim. Haçanna ayal önülgüsüz bolunna. Olayyam çoğrusu bolsun, gırnağı bolsun. Şonu adamsına bermäge olur haklı. Bärde Sara eýem bu zatlar üçin jogap berdi. Ol çoğru tapmalydy. Hem şoň üstü bilen çağa edilmeldi. Ýöne haçanna çağa çoğrudan doglanna. Eýem Sara'nın oň üstünden doly haky hem hukuky bolýar. Bu Hacer'ınky däl. Sara'nın doly haky bolýar şol çağaň üstünden. Gaty gyzykly men pikir edýän bulan medeniýeti şu barada okamna. Soň ýene de bu hemme bu zatlar eýem kanuna görä bolup oturan zatlar. Ýöne biz ýene bir da seredip geçipdik ýadyňyzda bolsa. Sara'nın eden hereketi şu ýerde. Olaýam öz tenine görä hereket edip otur. Tabi oň aňyna, pikirine ol Hudaýa garaşyp ýadady. 10 ýyl bäri garaşdym, hiçnat göremek, bana çağa gerek, menden çağa bolmaly. Çağa bolmasa önelgüsizlik bu uyat aýyp zat diýen pikirler oň kellesinde bardy. Şoň üçin bu eýem şu zatlara pikir edip, şu zatlar barada köp oýlanan soň tene görä hereket edip otur. Men bilýän bu men öz durmuşymda da bolup geçýär. Haçanna men gözümi Hudaýdan aýryp şu yerdäki tenäki zatlara üns beremne, ben tene görä hereket edip oturýaryn. Men size maslahat bermek isleýän. Haçanna sizde şeýle ýagdaý bolanda, siz Sara'ny ýada salyň. Tabi ol şol hereketi etmek bilen Hudaýa garaşman, işi öz eline almak bilen eýem ilki bilen on Hudaý bilen arasyna gatnaşygyna eýem bozulşuk boldy. Ikincidenem Sara bilen Hacer'ın arasyna gawanjaňlyk ýüze çykdy. Bu bularyň ta ömrüne çelli bularyň arasyna problema boldy. Ene şeýle ýagdaýlar bolup geçýär biz Hudaýa ynanmasak. Inni şu ýerde ýene başga bir teredi geçmek isleýän zadym men. Şeýle diýdim men, bizde ne şeýle ýagdaýlar bolýar, ha. Durmuşda bu bolýar, biz öz hereketimize, tenimize göre hereket edýär. Ýöne biz ýene de Hudaýa kalbymyz bilen dolansak, Hudaý bizi eýem ýyzyna kabul edip otur. Ene şu barada Timoteus kitabynyň 2-nji babyna hem şoň 13-nji aýatynda diýär, biz wepaly bolmasak hem Hudaý wepaly diýär. Näme üçin? Çünki Hudaý özüni inkar edip bilmeýär. Şoň üçin hem ol wepaly bize. Soň ýene de bir köne ähden bir gaty wajib wada
belki Yeşua barada okansyňyz. Ol ýa-ni Şuwat ölmediniň öň ýanyna İsraillere maslahat berip otyr, İsraillere gurlap otyr. İsrail ýam Hudaýyň saýlan halky. Yeşua olaryň baş tutanydy. Şol Hudaýyň olary beren kengan ýurduny basyp almaklykda ýam Yeşua İsraillere baş tutanyk edipdi. Ene şonu Yeşua şeýle diýär, ol durmuşynda Hudaýyň wepalygyny gören. Hudaýyňyz Rabbiň size beren ajaýyp wagdalarynyň ýekejesi hem ýerine ýetmän galmady. Onun her bir sözü amala aşdy. Ýekejesi hem hakykata öwrülmän galmady. Men şu siziň durmuşyňyzda şu nähili, siz ýürekden Yeşua ýaly Hudaýyň beren wagdalarynyň ýekejesi hem ýerine ýetmän galmady. Hudaý wepaly her bir beren wagdasyny ýerine ýetirýär diýip ýürekden aýdyp bilermisiňiz? Men öz durmuşymda her hili kynçylykly pursatlarda Hudaýyň maňa şu ýanymda bolup kömek edeni men öz durmuşymda gördüm. Şoň üçin men häzir ynam bilen aýdyp bilýän. Hudaý beren wagdalaryny ýerine ýetirýär. Ol ýekejesini galdyrmaýar. Soň ýene-de şu Saraň şu barada öwrenip otursaň, saýlan ýoly barada, hereketi barada. Ine Süleýmanyň pähimleriniň 14-nji babynyň 12-nji aýatyna diýär, ýol bardyr diýär. Adama dogry görünýär. Ýöne onuň soňy ölüme alyp barýar. Ene şu häzir biz Saranyň durmuşyny şu ratlary biz görüp bilýäs häzir. Ene soňky aýatlaryna häzir seredemizde çorasy bilen Ibrahim ýatdy diýe berdi. Hajaram gowröli boldy. Hajar özüniň gowröldigini bilenden soň öz bikesine ýigrenç bilen teretdi. Sara Ibrahima, meniň mertebämiň peselmegine sen sebäp boldyň. Öz gyrnagymy seniň goýnuňa beren mendirin. Ol özüniň gowröldigini bileni bäri, maňa ýigrenç bilen teredýär. İkimizden haýsymyzyň mamladygymyzy goý ırıp çözsün diýdi. Ibrahim Saraya, gyrnagyň öz eliňne, sen oňa isleýän zadyňy et diýdi. Şunlukda Sara Hajara juda ýowuz daraşyp ugrady. Hajar ondan gaçdy. Seret berdi, nähili ýene-de ýanky aýdyp oturşym ýaly. Biz işi öz elimizde alamydy. Hudaýyň ýolundan çykanmyda şeýle netijeler bolýar. Saranyň durmuşynda Hudaý dinlemezlik netijesi näme berdi? Hajar bilen Saranyň arasyndaky problema. Indi şu ýerde näme diýe berdi? Hajar gowröldigini bilenden soň ýam öz bikesi Sara oňa ýigrenç bilen teredip başlady diýe. Näme üçin berdi? Ýigrenç bilen teretmek diýmek berdi. Ol özüni Saradan ýokary, üstün duýup otyr. Täbi indi näme üçin ol özüni üstün duýar? Ol Saranyň urusgody bilen ýam Ibrahimyň aýaly boldy. Bu Sara muny çözdü. Ony öz adamsyna aýal hökmüne berdi. Indi Hajaryň hem jogaby ýa men gowröli, sen gowröli däl diýip oňa ýa gidemlik bilen seredip otyr öz bikesine. Berdi ýa Hajar Saranyň hyzmatkary bolmaly, oň çorasy. Ýöne Saranyň eden hereketine görä olayam Hajary öz hyzmatkaryny özü bilen deň derejede goýdy. Yani şu zatlara ýam. Haçan biz Hudaýyň ýolundan çykanyna şeýle bulan bujurlyk başlanýar. Bu gowy hereket däl. Yani biz şonu Hudaýyň sözünden hem görüp otýar. Soň ýene-de bir zat berdi. Üns bermeli. Näme diýe Sara? Meniň mertebämiň peselmegine sen sebäp boldyň. Ola öz saýlan işi boýunça hereket etdi. Sara. Indim öz adamsyny günakarlap otýar. Şu mertebämiň peselmegine sen sebäp boldyň diýe. Hakykatna seredeňne Ibrahim näl? Saranyň özü şu herekete sebäp boldy, şeýle bolmagyna. Indi bärde ýene-de şol nähili nämeler garaşyp otýar. Ikimiziň niýe haýsymyzyň mamladygymyzy diýe goý Rabbiň özü çözsün diýip otýar. Indi Hudaý eger şu ýene-de olar şu hereketi edibem, Hudaýa ýüz tutular, Hudaý bulara kömek etmäge taýýar. Ýöne biz kalbymyz bilen Hudaýa ýüz tutmaly, kömek soramaly şuny ýaly ýagdaýlarda. Indi şu ýerde başga bir seret geçmek isleýän adam
Ivramyň Saraya beren jogaby ýene-de. Ay gyrnagyň öz eliňe, oň bilen islen zadyny et diýip otyr. Men şu ýerde Ivramyň hereketi maňa ýene-de adam ataň erim bagynaky hereketini ýatladýar. Ýadyňda düşýän bolsa, biz diýdik, howeneyam ilki hereket edip, ol adam atada miwe berip, olam ondan iýip, soň ikisem günah etdiler. Adam ata howena ýok, ondan iýme. Hudaýyň bize tawşyrygy şol ağaçyň miwesinden iýme diýdi. Sen iýmel däl. Diýen bolsa, belki howena iýmedi. A ýöne howena adamsyna da günah etdirdi. Indi bärde de ýene Sara bu çözgüdü çözdü. Ol Hajar çortuny Ivrama berdi öz adamsyna. Soňam adamsyny günäkärläp otyr. Ýene de bärde Ivram Sara ay gyrnagyň öz eliňde isläniň etdiýip otyr. Ol bärde adamsy hökümine kän hereket eden. Ene Hudaý biziň erkeklerimize ýam öýüň baş tutany hökümine olaryň ýam baştoluk etmegini isleýän maşgalada. Aýalyň näl? Adamlarynyň baştoluk etmegi. Ýöne olaryň baştollugy Hudaýyň söýgüsinde bolmaly ol. Ene ol göne olary sen hyzmat etmeli diýip aýallaryny hyzmatkar hökümine görmeli däldi. Söýgü bilen Hudaýyň söýgüsine baştoluk etmeli. Soň Ivramyň beren jogabyna görä Sara da Hajara ýowuz daraşyp başlady diýe. Ene şu ýerde şu ýowuz daraşmak diýen sözi, şu sözde men seredip gördüm. Ol gaty güýçlü söz. Güýçlü söz diýmegiň sebäbi ýadyňyza düşýän bolsa Israillar haçan ýesirlikde bolanda öz düşmanlary tarapyndan olar Misirde, olar ýesirlikde ilki bolanda näçe ýyllap ýesirlikde boldy Israillar. Ana şonu ýam olar nähili ýowuzlyk bilen olary daraşdylar şu ýerde. Ene şu söz Saranyň Hajara ulanan sözi gaty güýçlü söz. Ol edil şol Misirliň Israillary edişi ýaly Sara hem öz çorusy Hajary şeýle eden, oňa eziýet beren, ejir çekdiren. Hajara muňa çydaman, eýem ondan gaçyp gitdi diýär. Ondan gaçyp gidip otyr. Ene şunu ýaly ýagdaýlarda men ýene-de biz nähili hereket etmeli diýär. Şeýle kynçylykly pursatlarda Hudaý bize hökman özi ýol görkezýär. Eger biz oňa ýutsak, biz ýöne diňe şunu ýaly ýagdaýlarda Hudaýa ýutmaly. Şu ýerde bir ayet men size okumak isleýän. Olam Zebur kitabynyň 26-njy aýatynyň 26-njy babynyň 14-nji aýaty. Rebbe umit bagla, mert bol. Güýçlensin seniň ýüregiň. Rebbe umit bagla diýär. Eger bizde Rebbe umit bolmasa hiç zat başa barmaýar. Men şonu ýene-de size gaýta nygtap aýtmak isleýän. Sebäbi Hudaýa ynamsyz, umidsiz hiç zat başa barmaýar. Indi şu wagt biz Saranyň şu ýalňyşlygyndan näme öwrenýär? Ýene-de bir gezek men gaýtalaýan. Haçan biz Hudaýyň işini öz elimizde alamyzda bulanmajyrlyk başlanýar. Maşgalada agdybirlik bolmaýar. Näsazlyk ýüze çykýar. Ene mysal üçin Sara ol öz hyzmatkaryny Ivrama bermek bilen ol pikir etdi. Men bu problemany çözdüm. Ýöne ol özüne betbatlyk getirdi şoň üstü bilen. Oň durmuşy düýbenden üýtgüdi, bulanmajyrlyk, her hili problemalar ýüze çykdy. Gawanjaňlyk iň esasy. Näsazlyk maşgalada, öýkü kine, dawa, jenjel, galmagal, şeýle zatlar ýüze çykdy şu hereketiň üstü bilen. Men şoň üçin hem sizi uruklandyrýan. Men maslahatym size Hudaýyň ýoluny saýlaň. Biz gynansaňam wagtymyz şu wagt tamamlanýar. Indiki gepleşigimizde biz ýene-de dowam eder. Hoş sag bolun.